Salam, hormatly vatandaşlar. Men şu çıkışımda Süleyman Tursunbayewiň maşgalatynyň ýagdaýy boýunça çykyş etmeliyär. Bir zat bellep geçmeli. Şul Tursunbayewiň enatası gorkman öz problemasyny video çekip bütün dünya yarattılar. Şoň arş şikayetlary kabul edilmän soň Tursunbayewiň maşgalasy Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow öýlendiler. Bu Türkmenistanyň taryhyna birinji gerek bir ýöneköy maşgala hakykaty aýdyp çykyş etdi. Biziň hemmämiz hökman Tursunbayewiň maşgalasyny gollamaly. Bolmasa Süleymany öldürenler hem tapylmaz we şular ýaly çağlar öldürmeklik prezidentiň tohumundan bolardylar. Ine bizde Liwapda 1000 adam öldü. Ýöne bir adamyň hem ýüzlenmesi eşitilmedi. Bizde 16 tane saldat öldü. Hiç ýüzleniş çykmady. Türkiýede 56 tane adam öldü. Esasy düýp günäsini eşitmedik. Ine biz ýeke däl. Biz bir betbaşylyk bolsa, biz bir-birimizi gollamaly. Biz bir-birimize kömek etmeli. Biziň barymyz türkmen halky. 5 vilayet, 5 dogan bolup goldan Tursunbayewiň maşgalasyny. Daha şowully bolsaňyz, öýlerine baryp kömek edin, gynanç bildirin, köşeşdirin, Süleymanyň ejetini we kakatynyň ýanyna oturun. Ine 3 martda Süleymanyň 40 güni boljak. Baryň hemmäňiz gynanç bildirin. Aýda okan, başarsaňyz kömek edin, başarmasaňyz öýüne hyzmat edin. Görkezin agzybirçiligiňizi, görkezin watançylygyňyzy. Martda Tursunbayewiň maşgalasyny komissiýa çağırýarmyşlar. Egerde biz goldawymyzy bezetsek, onu hem basyş ederler, hem Süleyman öldürenler hem tapylmalar, hem sülçü iş ýap goýberer. Adam ölenine prokuratura iş açmaly. Berde bolsa şunu işte Süleymanyň işine muny polisler iş açdy. Eýýem ýuridik prosedura bozmalar. Hormatly vatandaşlar, men başlardım. Men size bir gynanç videony goýmaly. Ol bolsa biziň oğlancymyz Süleymanyň soňky günleri. Ýanyňyzda çağırar bolsa aýryn gaýra dedim. Biz Tursunbayewiň maşgalasyny gollamaly. Biz inni hemmämiz agzybir bolmaly. Sağ olun. İnniki duşuklara çelni. Oy bolganda mı? Kaçan boldu? Kaçar çıksana? Kaçar mı sen? Kaçan çenci gün boldu o? Neçe gün boldu? Bir hafta oldu mu? Çenci klas bağala o Göktepe'nin bağaları? Oldu. 10. klas mı? Ha? Ha? Kolun mu? Öldüreyim mi? Doktor çağırayım mı? Ha? Bir bana sorap telefon ettiripdi. Tamam.